Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, batı tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar getleşmede başlaýar. Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belin ferkarda başlaýy. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow şuwun har hukuk goraýjylaryň hojalyk tüzümleriniň işini kämilleşdirmek, degişli athanany gurmak, göýekbakçy ekillerini, meýweçilik ösdürmek, şeýle bu tüzümleri degişli sagaldys din jarş merkezini gurmak üçin niýetlenen ýerler. Olaryň tasdimlary bilen tanışdyk. Hormatly prezidentimiz Köpetdağyň eteginde ýerleşýän Güdül künjekleriň birine geldi. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna degişli bolan athananyň guruljak ýerine Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ýakynda geçen mejlisine berilen tapşyryklardan ugralanyp ýerine getirilen işler, gurulmagy meýilleşdirilýän athananyň diskalarynyň tasdimalary we olaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylary barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hatabat berdi. Döwlet başlary harby we hukuk goraýjy idaralary degişli athananyň tasdimalary we ýerleşik ýeri barada maglumat berýän çylgylar bilen tanışdy. Döwlet başlary tasdima boýunça bir näçe bellikler aýdyp, hemde degişli döwletçilere girdip, paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň vilayetlerine odal gurulan we ulanmaga berilen atçylyk toplumlary ýaly täze athananyň hem häzirki döwrüň taraplaryna dolu alaýyk gelmeligini bellädi. Onu bedegleri ösürüp yetiştirmek, feýslemek, degişli türgönleşikleri geçmek, hemde at çapşyklary taýýarlamak üçin ähli zerur şertler üpsünedilmeliler. Soňky ýyllarda gönnün-göni hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna agal-teke bedeglerini ösürüp yetiştirmek, gulluk atlaryny taýýarlamak we at çapşyklaryna gatnaşmak meselelerine aýratyn ähmet berilýär. Şunun bilen baglykda ýaragly güýçlerimiziň kuwatyny berkitmegiň, maddi enjamynyň binýadyny döwre baplaşdyrmagyň, goran şikayetine eýe bolan harbi doktrinadan gelip çykýan wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilmeginiň möhümdigini belläp, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, harbi gullukçylaryň we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleriniň dürli gurulary bilen bir katarda bedegler seýslemek, at çapmak ýaly hünärleri ele almagynyň wajypdygyny öňsüçekdi. Munun öýdi Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň atçylyk toparynyň harby gullukçylar üçin aýratyn möhümdir. Atçylyk puwdagyny we atçylyk sportuny ösdürmäge döwletimiz tarapyndan uly üns berilýär. Tejribeli atçynaslary, seýisleri, çapyksuwarlary we hünärmenleri taýýarlamak üçin zerur ähli şertler döredilýär. Şonuň bilen birlikde bir ugurda gadymy däpler dikeldirip, atçylyk sunatyny ösdürmekde gazanylan tejribe baýlaşdyrylýar. Binagarlyk nukdaý nazaryndan athanada häzirki zaman özün tehnologiýalary enjamlaşdyrylyp, dünýä tejribesinde giňden ulanýan teňik çözgütler bilen milli binagarlygyň nyşanlary jemlenmeliler diýip, ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başly, bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başlary ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri üçin gurulmagy meýilleşdirilýän din jarş tagaldyş merkeziniň ýerleşik ýerine tarap ugrady. Häzirki döwürde bir ýerleriniň gözelligi özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Dağ dereleriň öz gorşulygy, çeşmeleriň, taýyly baglaryň bilent başly dağlar bilen ut goşup döredýän gözül görnüşleri gaýtalanmajak gözellik döredýär. Dağ ýollary bol suwly akabalaryň gapdalyny geçip, jülgeleriň içi bilen uzap gidýär. Dağ ýollary, çeşme suwlary, gür baglyklar bu töwrüň ekologiýa derejesiniň ýokary bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Tebigatyň ajaýyp künjekleriniň adamlaryň oňaýly din jarşy we saglygy üçin ilmi sahasy peýdalanmagy, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlekem häzirki döwürde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri, olaryň maşgala gydalary üçin ýokary derejeli ýaşaýyş we din jarşy tüzümini döretmek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna durumşa geçirilýän siýasatyň esasy ugurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri üçin din jarşy tagaldyş merkeziniň guruljak ýerine geldi. Häzirki zaman din jarşy tagaldyş merkezi dağdan akyp gelýän çeşme suwlarynyň bir akaba jemlenýän ýeriniň golaýyna bolar. Hormatly prezidentimiz bu künjüň öz başy aýratynlyklaryny we gözelliklerini synlap, degişli deskalaryň guruluşyklarynyň tasdimalary taýýarlananyny, tebigatyň täsirliklerini, onuň ekologiýa derejesine zeper ýetirmeýän usullaryň ulanmalygyny belledi. Döwlet başlary harby we hukuk goraýjy idaralary degişli din jarşy tagaldyş merkezine ullar üçin bolşaýaly çağlaryň hem amatly din jalmaklaryny hemde wagtlaryny peýdaly geçirmeklerini üpsün edýän mümkinçilikleriň döredilmeligine öňsüçekdi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi.
Şeýlekem ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlyna bu giňişlikde harby we hukuk goragy idaralaryň her biriniň miweli baglary, göýük bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmekler üçin yer böýlekleriniň berlenigi barada hatabat berildi we degişli taslamalar görkezildi. Onda miweli baglaryň alma, erik, şetdali, armut, garaly, hurma we ayba ýaly görnüşleri ekiler. Döwlet başçylygynda görkezilen taslamalar we çyzgylar bilen tanışyp, harby we hukuk goragy idaralaryň özlerine degişli yer böýleklerini, göýük we bakça ekinlerini, ýerimçleri ösürip ýetişdirmek baradaky tekliplerini oňlady. Munyň özi harby gullukçylaryň, aýratynda ýürütülýän harby mektepleriň okuwçylarynyň okuwdan boş wagtlaryny, türgünleşiklerini rehmet bilen utgaşdyrylmagyna aýratyn ähmetlidir. Bu bolsa ýaşlaryň topraga bolan sevgisini artdyrmakda oňun täsirini ýetirer. Hormatly prezidentimiz miweli baglaryň ösürilip ýetişdirilmegi, olaryň hasylynyň gaýtadan işlemegi bilen baglanyşykly aýdyp, dürli miwelerden, aýratynda aýbadan taýýarlanýan mürebbäniň insan saglygy üçin ýokumlydygy barada anyk maglumatlaryň üstü bilen gurrun berdi. Soňra vice-premier Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary, harby we hukuk goragy idaralaryň işgärleriniň bir-de inni bir näçe ýyl bäri obagçylyk ilim bilen meşgullanýan alymlar bilen maslahatlaşyp, ilmi işläp taýýarlamalar esasyny göýük ekrançylyk we miwçiligi, üzümçiligi ösürip ýetişdirmek bilen meşgullanýanlyklar barada hatabat berdi. Ýazyrky döwürde bir ýerde ekilen üzüm agaçlary hasyla durupdyr. Bu ýerde Mehriban arkadagymyda üljäniň ilkinji hasylyndan hödür edildi. Döwlet başçylygymyz üljäniň sagdynlyk we ýokumlylyk derejesine üns berdi. Dağa tekleriniň hoştap gowasy, çeşme suglarynyň ekinlere bolan yaramlylygy, bu ýerde ýetişdirilýän hasylyň insan saglygy üçin hassa ýokumly bolmagyny, olaryň dermanlyk käýfiýetiniň ýokarlanmagyny üpçün edýär diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu işleri toplumlaryň hemde ilmi hassa ösürmegi taşyrdy. Döwlet başçylygymyň belleşýäli bir ýerde ekiljek bagnakallary, olaryň ýerleşdiriljek ýerleri ilmi sahasy öwrenilmeliler we degişli alymlar bilen birlikde ýürüti iş geçirilip, ştöwürüň toprak gowa şertlerine we tebiği aýratynlyklaryna laýyk gelýän görnüşleri teçirip alınmalylar. Şonlukda döwlet başçylygymyz harby we hukuk goragy idaralaryň ilkinji nowbatda göýük bakça we miwe önümlerini ösürip ýetişdirmeklerini, geljekde bolsa olary gaýtan işlemek hemde ýaradyşganlar gurmak işlerini ýola goýmagy taşyrdy. Munyň özi ýylyň ähli paslarynda tergöw önümleriň ösürilip ýetişdirilmegini üpçün eder. Bu bolsa harby we hukuk goragy idaralaryň işgärläriniň, harby gullukçylaryň we ýaş eskerleriň watansyjyk gurugunda terbiýelenmegine, olaryň halal ähmete bolan sevgisini ösürmekde aýratyn ähmetlidir. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly, bükün jökde gurulmagy meýilleşdirilen desgalar, olaryň taslamalar barada aýdyp, gurulşyklaryň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine, olarda häzirki zamanyň ösen isleglerine laýyk gelýän mümkinçilikleriň döredilmegine aýratyn ähmet bermegi taşyrdy. Soňra döwlet başçylygymyz Ak mermerli Aşgabatyň merkezine ýerleşýän merkezi meýdançaga geldi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şanly senlerim nasip etdi. Dabraly bayramçyk ýürüşleriniň gurulýan künjeginiň awadançyk derejesine möhüm ähmet bermegiň zerurdygyna ünsjekdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyny nasip etdi guraljak bayramçyk çärelerine, aýratynda Dabraly harby ýürüşi häzirki günlerden ykjam taýýarlyk görmek, möhüm siýasy ähmeti bolan çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek bilen baglanyşyk meseleleri jogapkärçilikli çemeleşmek babatda anyk taşyklar berdi. Şanly senem nasip etdiği guraljak dabralara, harby we hukuk goragy idaralaryň ähli düzümleriniň işen gatnaşmagyna, Dabraly harby ýürüşiň ýokary derejede gurulmagyna zerur ähmet berilmeliler. Şanly senem nasip etdiği guraljak Dabraly harby ýürüşde ýurdumyzyň ýeten derejesi, halkymyzyň bagtyarlygy we bilent uruhy öz beýany tapmalylar. Bu çäreleri ýurdumyzda şanly senleriň milli ýörelgeler bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşýanyny alamatlandyrmalylar diýip döwlet başçylygymyz belledi we bu babatda anyk taşyklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmekde, harby we hukuk goragy idaralaryň ýol başlaryna üstünlikleri arzuw edip birden ugrady. Indi bolsa hormatly prezidentimiň garaşdy. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ilmi jemgyýetçiligine, hemde onlaýn telekopra arkaly geçirilýän berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni ilim, tehnika we innowasion technologiýalary atly halkara ilmi maksadyna atnaşlara iweren gutdaw bilen tanış edýär. Hormatly alymlar, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maksadyna atnaşlar.
Size Türkmenistan beytaraplığın mekan yelip ıglandilen yılın acayip günlerini giyinden bellenyen ılımlar günü, şelde online teleköpür arkalı geçirilen berkarar devletimizin bahtiyarlık döwrüne ılım, teknik ve innovasion teknologiler atlı, halkara ılımı masagadının ödeyişine başlamak bilen tüysürek toňutlaýan. Berkarar devletimizin bahtiyarlık döwrüne ılım ulgamyny kämilleşdirmek boýunça kabul edilen sözgütler, ýurdumyzyň innovasion ösüşini, ılımyň kuwwatyny we ornuny potlandyrmaga gönükdirilendir. Ýurdumyzda ılım işleri amala aşyrmak, ılmy gözlewleriň gerimini giňeltmek, olaryň netijelerini önümçiligi ornaşdyrmak üçin ähli şertler döredilýär. Ilmy idaralaryň we ýokary okuw mekdepleriniň maddi injamlaryň bunyady potlandyrylýar. Olaryň işine iň täze maglumat argatnaşyk teknologiýalary, şolsan internetiň we elektron kitaphanalaryň üstü bilen maglumatlaryň dünýä gazmasyna ýokary tiýillikli el ýeterlik üçin edilýär. Ilm we bilim beýik maksatlara ýetmekde jemgyýetimizi birleşdirýän, garaşly döwletimiziň kuwwatyny hasam artdyrýan baýlykdyr. Şoňa görä biz ilm ulgamynyň gurulşyny, dolandyrylşyny, biniýatlaryň esatlaryny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilip, düýpli ilmi-teknik özgörtmeleri üstünlükli durmuşa geçirýär. Häzirki zaman bilimlerini we ilmlerini düýpli ödeşdirýän ýokary derejeli hünärmenler hemde alimler taýýarlamak üçin ähli şertler döredýär. Bilimlere we innovasiýalara daýanyp, dünýäniň ösen ýurtlarynyň derejesini ykdysadyýetimizi döwür wapyşdyrýar. İri taslamalar durmuşa geçirmek bilen ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmekde uly üstünlükler gazanýar. Hormatly alimler, berkarar watanymyzyň ykdysadyýetynyň ösüşini häzirki zaman ösen teknologiýalarynyň özüňe gözüňe ýetirmek mümkindir. Türkmenistan ykdysadyýety senagatlaşdyrmak, döwür wapyşdyrmak, içerki we daşarky bazalarda bäsişik okyply, köp görnüşli, ýokary hili haritler öňürýän täze innovasion senagat kärhanlaryny döretme arkaly dünýä ykdysadyýetynyň ornuny ýetgiderli potlandyrýar. Bu okkunly ösüşler ilkinji nowatda ilmiň we tehnikanyň öňde barjy gazananlarynyň iň gowy dünýä tejribeleriniň önümçiligi ornaşdyrylmagy, ilmi tehnik ösüşüň derejesi, innovasiýalaryň, taýyk inženýerçilik ilimläriniň, maglumat teknologiýalarynyň täze mümkinçilikleri bilen berk baglanşykdyr. Şoňa görä biz ykdysadyýetimizi sanly ulgama geçirmäge döwlet siýasatymyzda ul üns berýär. Şu maksat bilen kompýuter we häzirki zaman kommunikasiýa serişdelerimizi kämilleşdirýär. Önümçiligi awtomatik usula geçirýär. Maglumat ulgamyny hemde elektron retminamalar dolanşygyny döredip ykdysadyýetimizi hasam berkidýär. Biz şu ýyl Türkmenistanyň ilim ulgamyny 2020-2025-nji ýyllarda sanly ulgama geçirmeň maksatnamasyny kabul etdik. Ýurdumyzy teknologik we innovasion ösüş arkaly kämilleşdirmäge gönükdirilen bu resminama ilim ulgamyny ýokary hili elektron maglumatlar bilen üçin etmäge, tekniki maksatnamalaryň çözgütler taýýarlamagy, durnukly hemde täze teknologiýalary giňden ulanma arkaly ilmi barlyk işlerini täze dereje çykarmaga ýardym edýär. Ilmiň, bilimiň we önümçiligiň arasyndaky özara baglanşygy hasam işçiňleşdirmäge, ilmi barlyklar üçin täze programma üçinçiligini döretmäge, ilmi hemde inženýerçiligi, teknologik telekeçiligi ýaşary işçiň çekmäge giň mümkinçilik berer. Hormatly alimler, häzirki döwürde biz iri halkara gurmalary, daşary ýurtlaryň ilmi merkezleri bilen ilim, tehnika we innovasion teknologiýalar boýunça hyzmatdaşlygy ýetgiderli potlandyrýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda dünýäniň iri ilim bilim merkezleri, halkara gurmalary we gaznalary bilen ilmi gatnaşyklar hasam giňeldýär. Ýurdumyzyň iki gedek Birleşen Milletler Guramasynyň ösüşiň bähwidini ilim we tehnika boýunça komissiýasyna saýlanmagy, halkara we döwletara derejesinde gazanýan ýalaşyklar. Ilim mabatdaky köp ugurly hemde uzak mökletli hyzmatdaşlyk, siyasi medeni we ykdysady düzümler boýunça geçirilýän ilmi maslahatlardyr giňeşmeler, garaşly döwletimiziň halkara ilim bilim giňeşligindäki awraýyny ýetgiderli ýokurlandyrýan ajaýyp üstünlüklerdir. Buların äklisi mehriban watanymyzyň durmuş ykdysady, innovasion teknologiýalar babatda sağlyşly ösýän kuwwatly döwleti öwürlýänligine, hemde dünýäniň ilmi giňişligine üstünlükli goşulýanlygyna aýdyn şaýatlyk edýär. Biz ilmi ösdürmek uğruna alyp barýan işlerimizi geljekde hasam giňelder. Hormatly alimler, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri, halkara ilmi maslahatyna atnaşylar. Sizi ilimler günü şeýlede online teleköpür arkaly geçirilýän berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilim, tehnika we innovasion teknologiýalar atly halkara ilmi maslahatynyň ödüşine başlamak bilen ýene-de bir gerek tüýsürek toňutlaýan. Siziň ähliňizde berk jan saglyk, abadan we bagtyar durmuş, ilmi hemde dörejilik işleriňizde täze üstünlükler we açyşlar ardy edýän.
Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bätişiň ýeňijilerini iweren gutdaw bilen tanış edýäs. Mehman ýaşlar, edi talipler. Sidi Türkmenistan bir taraplyň mekan ýerplandyrylan ýylda ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bätişikde gadanan uly üstünlüği bilen tüýsürekden gutlaýan. Ilmi we bilimi ösdürmek üstünlik döwletiň pajarlap etmeginiň esaslaryndan biridir. Şoň orada biz garaşdyk kimişilik bir tarap döwletimiziň ilim kuwatyny ýetgiderli artdyrmak, ilim ulgamynyň binýadyny berkitmek hemde ýetgiderli döwraplaşdyrmak, ýokary tehnologiýalary, düýpli nazar ilimlere esaslanýan sanly ykdysady kemaly getirmek babatda toplumdaň işler alyp barýar. Ilim tehnik ötüşün gadananlaryna, täze tehnologiýalary, bilimleri we innowasiýalary daýanyp, ilim ulgamyny dünýä derejesine çykarmagy ulun serýas. Şol bir wagtda ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlamagy, zehni ýaşlaryň ilmi kuwwetini artdyrmagy günüktürlen giň erimli işler amala aşyrýar. Garaşdy döwletimizde ilim tehniki işler alyp barmak, ilimiň iňtiýady gadananlaryny önümçiligi giňden ornaşdyrmak üçin ilimiň we tehnologiýalaryň ileri tutilýan uğurlary kesgitdenli. Türkmen ýaşlarynyň aýdyň ilmi maksatlary boýunça anyk mendirleri ýetmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Ýaşlaryň arasynda geçirilýän ilmi bätişigem maksat okunly, giň dünýä garaýşly, şuňur ilmi garaýşlary esaslanýan we geljek zerurlyklaryny öňünden ketgitlemäge ukuyuply ýaş nesli kemaly getirmekde uly ähmiýet bardyr. Ýurdumyzda ilmi işler boýunça geçirilen bätişik gatnaşan zekinli ýaşlarymyzyň nano tehnologiýalar, täze ferişçiler ilmi taýdan barlamak, energetika, biotehnologiýalar, molekulyar biologiýa, owa hujulugy, ekologiýa we genetika, maglumat aragatnaşyk ulgamlary, kompýuter tehnologiýalary, ýa-da lukmançylyk hemde derman ferişçileri önümçiligi, innowasion ykdysadyet, insanperwer ilimler ýaly ileri tutilýan uğurlar boýunça gymmatly tatlamalarny we ilmi barlyklaryny, innowasion işläp taýýarlamalaryny hödürlemeklerim muny aýdyň tasdiklaýar. Biz ýaş alimlerimizin ilim açyşlaryny, innowasion tejribelerini, ilim inženýerçilik pikirlerini, finat innowasion, maglumat tehnologik ilmi barlyklaryny döwletimiziň kuwatyny puturandyrmakda, aýratynym ykdysadyýetimiziň sanly düzümlerini ösdürmekde örenmekim hasap edýär. Şunun bilen malykda orta we ýokary okuw mekdeplerine bilim alýan ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryna zähmet çekýän hemde ilim bilen meşgulanýan ýaşlarymyz hakynda galady, döwletimiziň aýratyn ünsberýän uğurlarynyň birini gurly. Şoň orada ýaş alimlaryň, hünärmenleriň we taliplaryň öňdewarjy tejribeler özleşdirmekleri, netijeli ilmi işler alyp barmaklary, dörejelikli zähmet çekmekler üçin Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň garamagyndaky institutlarda, tehnologiýalar merkezinde, pudoklaryň ilmi barlyk idaralaryna, ýokary okuw mekdeplerine giň mümkinçilikler döredýär. Ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar boýunça hyzmatdaşlygymyzyň şägini, hünärlerini kämilleşdirmekleri, hemde özara tejribe alşmaklar üçin ýaşlarymyzy daşary ýurtlaryň awraýly ilim bilim idaralaryna dörejelik saparlaryna ýetgiderli iýerýär. Ýurdumyzyň ilmi jemgyýetçiliginiň ýaş wekilleri, zekinli ýaşlar halkymyzyň buýsanjydyr. Üstünlik döwlet özüniň zekinli iş başarjan ýaşlar bilen ilim bilimde durmuş ulgamyny ýokary derejelere ýetýär. Biz ýaş alimlerimiziň we taliplerimizin halkara ilim bilim bätişiklerini gadanýan üstünliklerini gowanýar. Bu orada ilmi barlyk institutlary, ýokary okuw mekdepleri, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkez geňeşiniň ýanynaky ýaş alimleriň merkezi tarapyndan alınıp barlayan senagat innowasion, maglumat tehnologik barlyklaryň, şeýle ýaş alimleriň, inženýerleriň, tehnologlaryň we hünärmenleriň ilmi açyşlarynyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşine degişli möhüm ähmiýetli wezipeleriň çözülmegine ýardym berýändigini aýratyn buýsanýar. Döwür geljege taýýarlykly barmak üçin täzeçil we ilmi esasda pikirlenmegi talap edýär. Häzirki döwürde ýaşlarymyzyň döwrüp hünärleri el almaklaryna, nazar bilimlerini kämilleşdirmeklerine, amal enliklerini ýokurlandyrmaklaryna, sanly tehnologiýalary özleşdirmeklerine, täze ilmi taglimatlary, öňdewarjy barlyklary we tehnologik tejribeler öwrenmeklerine ýardym bermek biziň esasy wezipelerimiziň biridir. Aýdyň maksatlary we meýilnamalary özlerine ýörülge edinen ýaş alimleriň ilmiň ileri tutulýan uğurlary boýunça gadanýan dörejelik üstünlikleri, täze ilim açyşlary döwletimiziň hasam gülläp etmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Şoň orada garaşdy döwletimiz ýaş alimlary, ilmi işe hemde häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze ilmi uğurlary özleşdirmäge giňden çekmek üçin mundan beýlegem ähli tagalalar eder.
dördülen mümkünçülükler dayanıp yurdumuz hemde halkymyz üçin ähmiýetli bolan ylmy pikirler ösürmek, täze teknologiýalar öwrenmek, öýdürmek we durmuşy ornaşdyrmak her bir ýaş türkmensanlygynyň belent maksady bolmalydyr. Bu siziň watan öňündäki midemet we mukaddes borjuňyzdyr. Men siziň döwrümiziň oýlap tapyjylyk we dörejlik ruhundan ilham alyp, täze ylmy üstünlikleri gazanjakdyňyza puhta önanýan. Mehriban ýaşlar, iri talipler. Size yurdumuzun yaşlarının arasında ılımı işler boyunca geçirilen bätişikde gazanan ajaýyp üstünlüğüňiz bilen yerinde bir gerek tüýsürekden mutlayan. Sizin äkliňizde bir şan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş. Ilym ulgamyny ösürmekde hemde belin sepkitleri ýetirmekde rowaşlyklar ardy edýän Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Döwlet başlanmaly Gurbanguly Berdimuhammedow adyny milli seni namamyzyň şanly bayramy, Ilymlar güni münasibetli köp sany gutluk hatlar we telegrammalar gelip goşýar. Ottolarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni milli liderimiziň alyp barýan köp taraply işler netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň okkunly ösürilmegini, ylmy teknik we innovasiýa mümkinçilikleriniň putulandyrylmagyny, kuwatly aň-paýha serişdesine öwrilen ylym bilim ulgamyny uly üstünlikleriň gazanýanlygyny talýar. Ottolar iwerenler hormatly prezidentimizi tüýsürekden we mähirli gutlap berk şan saglyk, uzak ömür, garaşsyz, beýtarap watanymyzyň bäkbidine ägir üstünlikler ardy edýärler. Milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ilymlar güni bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Avdiýew, Agymradow, Amanow, Durduliýew, Galyjew, Meredow, Müşýekow, Uradgelliýew, Öwedow gotdylar. Döwlet başlanmaly meclisiň deputatlarynyň adyndan Mehmetow gotdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri tüýsürekden çykkan gotdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Döwlet başlanmaly ýurdumyzyň sevitleriniň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nadarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanýelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Galyjew gotdylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň har hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary mähirli gutdawlaryny ýoladadylar. Milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistana saýlawlary we salat alşylar geçirmek bardaky merkezi toparlyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Finansçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Gerdi şerklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Winanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Mahtumlar Naky ýaşlar guramatynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrysy, Paraxçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlikler gutluk hatlaryny berdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Birleşik Milletler Guramatynyň ösüş maksatnamasynyň administratorynyň ornmatary we Birleşik Milletler Guramatynyň ösüş maksatnamasynyň Ýewropa we garaşdy döwletleriň arkalaşygy ýurtlar boýunça Sewitliň idarasynyň direktory Mirjana Spaljaric Eger bilen online duşu geçirildi. Duşun maşyna taraplar Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasy we onuň ýürütülýän agentlikler bilen uzak möhletden hemde netijeli hyzmatdaşlygyna ýokary baha berdiler. Taraplar Birleşik Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň ýurt boýunça wekilhanasynyň netijeli işini aýratyn belläp geçdiler. Şoň ýalym durnukly ösüş maksatlarynyň durmuşa geçirmek boýunça bilelikdäki çäreler, tassamalarym aral maksatlaşyldy. Taraplar Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy bilen geljekki hyzmatdaşlygyny değişli bir näçe meselelere seredip geçmek bilen saglyk goraýyş hemde daşky urşowyň goraw ulgamyndaky özara hereketleriň netijeligini aýratyn belläp geçdiler. Şoň ýalym Birleşik Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistan mabatda 2021-2025 ýyllar üçin ýurt boýunça maksatnamasynyň işlenip düzülmegi boýunça meselelerim aral maksatlaşyldy. Hormatly prezidentimiň Mar welaýatyna iş saparynyň şäklerini welaýatyň owa hujuluk pudugyny alınıp barýan işler hasyl saatlarynyň we işur telekeçileriniň owa hujuluk ikinlerinden bol hasyl almakda gadanýan üstünlikler bilen ýakyndan tanışmagy welaýatyň ähli ilatynyň köňül kalbyny eksilmejek şatlyk duýgusyny öredip, edermen bagdaýhanlaryň geljekde durmuşa geçirmeli belent maksatly işlerine badalygy berdi. Mehriban arkadaşymyzyň Mar welaýatyna amala aşyran iş sapary bilen baglanyşly Mar welaýat häkimligine hoşallyk maslahaty geçirildi.
Maslahatda çıkış edenler arkada prezidentimizin iş saparynyň dowamyna welaýetde ýetişdirilýän owa hojalyk ekinleri, olary edilýän ýygdyglar, galla oragynyň başy, kärineçilen ýaşaýyş durmuş we zähmet şertleri, telekeçilen amala asyrýan işleri we olaň bölünip berilen ýer böleklerine ýetişdirýän gök bakçy ekinleriniň meýweli baýaglary ýetişdirmekde çekýän asyrly zähmetleri bilen ýakynan tanşanlygyny buýsançlan bellediler. Kahraman akadamynyň wekil wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň kärinişdi Amanmerdi Pürsehedewiň galla meýdanyna baryp galla oragyny başlap bermegi, ussat kärinişiniň ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gyzyklanmagy, daýhançylyk tejribesi barada oň bilen fekotoş bolmagy, Mehriban akadamynyň ýurdumynyň bagy daýhanlygyna goýan belent hormat sarpatynyň aýdyň misallar diýip hoşalyk maksadyna çykyş edenler aýtdylar. Mehriban arkadamynyň Oğuzhan etrawynyň çäginde bölünip berilen ýer bölegine meýweli baglary we gaýry oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirýän işewür telekeçi Erkin Guruluşy Husus Karhanasynyň ýolbaşçy Toýly Şaryf bilen duşan ony hemde oň durmuşa geçirýän işlerinden kanagatlananyny aýratyn bellediler. Vilayatyň oba hojalykçylarynyň we telekeçileriniň geljekde dörüjülükli we öňürjülükli zähmet çekmek bilen ýurdumyzy ykdysady taýdan ösdürmäge, bazar bolçylygyny üpçün etmäge sallany goşan goşjak doklaryna inanyrdylar. Hoşalyk maksadyna atnaşanlar ýurdumynyň oba hojalyk pudugyny özgertmekde dörediýän giň mümkinçilikleri, bagy daýhanlara ähli wagtda berýän kömekdir gollawlary, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokallanylmakda alyp barýan işler üçin Gahryman hem Mehriban akadamynyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Hoşalyk maksadyna atnaşan ýaşynlygyň wekilleri we mehrem eneler soňra hormat prezidentimizin mübarek şah adam düşen ýeri bolan Oğuzhan etrawynyň çägindäki Erkin Guruluşy Husus Karhanasynyň bagçylyk meýdanyna barıp gördüler. Hormat prezidentimiz Lewap we Mary welaýatlaryna iş saparyna bolan telekeçi daýhanlara gök bakçy önümleriniň öz toprawmyda ýeterlik öndürilmegi baradaky meseleler aýratyn üns çekdi. Munyň özi bu ordak işleriň giň mümkinçiliklere eýe bolmagyna ýardam eder. Hormat prezidentimizin özleri bardak aladalaryny ruhlanan telekeçiler daýhanlar eýýämden degişli uğurdak iş tepkilerini kullanýarlar. Netijede içerki bazarda islegilerilýän gök bakçylygyň öndürilişi artdyrylýar. Bol hasylyň ýetişdirilmegi bilen olaryň gaýtadan işlenşem ýokurlanyrlar. Bu orada işlerini kädirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýol goýýan toplumlaryň birem, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat Husus Karhanasydyr. Bereketli toprawmyzda öndürilýän almadyr armadyň üzümdir eriň gaýtadan işlenmegi netijesinde olaryň şiiresini almak bu kärhananyň esasy urlarynyň birini urly. Bu önümleri içerki bazarda bolşaly daşary ýurtlarda da isleň barha artmagy olaryň ýokary hilini tasdiklaýar. Häzirki günlerde kärhanada eri kabul etmek ýokary diýip gine bolýar. Bu önümün her günne Lewap welaýatynyň köp muktar kabul edilýär. Mewsimde 300-350 tonna hasyl kabul etmek meýilleşdirilýär. Şu ýyl 120 tonna goly eriň şiiresini taýýarlamak gözüňde tutulýar. Häzirki zaman usullaryna gaýtadan işlenilýän eriň süýjülük derejesi ýagny 28-30 a ýetirilip dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan eriň hakyky şiiresi alınýar. Öldürlü içkiler üçin çiğmal hükümüne ulanýar. Ýokary hili çiğmalyň belli bir bölegi islegilerilýän taraplara satylýar. Galan böleginden kärhananyň özüne ýokary islege eýe bolan datly meýwe içkileri öndürilýär. Parahat Husus Karhanasyny eriň ýokary dünýä ülümlerine laýyk gelýän şiiresinden taýýarlanyp içerki bazarda ýerleşdirilýän joş, içil, harit nişanly meýwe içkiler müşteriliň iň köp alýan önümlerdir. Dünýä talaplaryna laýyk işleýän Parahat Husus Karhanasy ýakyn günlerde almadyr şeýtalyny gaýtadan işlemege meýilleşdirilýär. Yer gelen aýsak ýurdumyzyň daýhanlarynyň, kärinişlerinden, telekeçilerinden gök bakçy önümleriniň elin satyn alyp hataplaşyň desini geçirmegi taraplara diňe bähwit getirýär. Kärhana bolsa şiirel içkileriň hilini dünýä ülümlerine çykarýar. Hormat prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşy geçirýän özgertmeleri Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Parahat Husus Karhanasynyň işgälerini täze üstünlikler ruhlandyrýar. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyna giňden bellenýän ilmler güni münasibetli maslahatlara giň ýermlerli. Hormatly prezidentimizin ilmi özgertmeleri maslahatlaryň içinden erşary şol geçdi. Alym garaşsyz beýtara Türkmenistanyň ösüşleriniň gözbaşatly maslahat Türkmenistanyň mejlisi, Demokratik Partiýanyň fiýasy geňeşi, jemgyýetçilik guramalary, bilim, saglyk goraş we derman senagaty, sport we ýaşar syýasaty ministrlikleri, Alymlar Akademiyasy tarapyndan guruldy. Murat Garyf adan näki Türkmenistanyň döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde berqara döwletimiziň bagtyýalyk döwrüne saglyk goraş ulgamynyň dawaralanmagy atly ilmi amaly maslahat geçirli. Maslahatda Döwrewap multimediýa tehnologiýalaryna peýdalanyp Lukmançylyk ilminiň wajyp meselelerine başlanan bir näçe çykyşlar boldy.
Alim arkadamynyň taglimatlary jemgyýetimizi hereketlendiriji güýç duratly ilmi amal maslahat Türkmen döwlet binägärlik gurulşy institutyna geçirildi. Mehriman arkadamynyň ilim bilim özgörtmeleri netijesinde amala aşyrylýan işler barada çykyşlar ören täsirli boldy. Magtumulada Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetinde Türkmenistanyň bir taraplyk syýasaty, durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmeň we ekologiýa awadançylygyny üpşin etmeň ýol ýörelgesi suratly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler, Gahraman Akademiyanyň ýurdumyzda ilim bilim özgörtmeleri, ilmiň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugurlary barada gurrun berdiler. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informasiýa institutyna geçirilen ilmi amal maslahat, sany çözgütleri esaslandyrmagyň ilmi binýady diýilip atlandyryldy. Türkmen Owakyjylyk Üniversitetinde geçirilen ilmi amal maslahat, ilim häzirki ýamyň ösüş guraly diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna bir tarap Türkmenistanyň milli sungatymyzy, ilmi taýdan ösdirmegiň döwrebap ýörelgeleri we maksatlary atly ilmi amal maslahat geçirildi. Şany sene münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaryş institutyna geçirilen ilmi amal maslahat işe häsiýeti beslendi. Döwlet Mehmet Azadady Naqy, Türkmen Milli Dünýä Dilleri, Türkmen Döwlet Beden Teori we Sport, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutlaryna, Oğuzhan Ady Naqy, Inженер Tehnologiýalar Universitetinde geçirilen ilmi amal maslahatlar şany sene başlandy. Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna hormat prezidentimiň ilim ulgamyny kämilleşdirmek syýasaty, innowasion ösüşiň binýadydyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Çykyşlarda hormat prezidentimiň ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça maksatnamalarynyň ilmi esaslary, hormat prezidentimiň ilmi işleriniň, kitaplarynyň ähmiýeti barada giňişleýän durluk geçirildi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutyna geçirilen ilmi amal maslahat Türkmen ilminiň ýaty geljegi diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutyna ilim rewşen geljegiň çyragydyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Serhat institutyna geçirilen ilmi amal maslahat ilim kämillige bagdalga diýilip atlandyryldy. Ýurdumynyň tehniki ugurunyň ösüşine ilmiň tutýan ornatly ilmi amal maslahat halkara insanperwer ilimler we ösüş universitetine geçirildi. Daşaw şäherine ýerleşýän Türkmen Owakyjylyk institutyna Türkmenistanyň owakyjylygynyň ilmi esaslarynyň kämilleşdirilýän atly ilmi amal maslahat geçirildi. Onda çykyş edenler dünýäniň ösen ýurtlarynyň öňdewarjy tejribesine daýanyp, ýokary okuw mekdebinde okuw terbiýeçilik işleri bilen bir hatarda ilmi öňümçilik işleriniň talabalaryk arnyp barlýanyny uly buýsançlyň gurrun berdiler. Şeýle-de şany sene münasibetli gurulan sergide Türkmen Owakyjylyk institutynyň professor muallimläriniň, ýaş alimläriniň we talipleriniň häzirki wagtda alyp barýan ilmi öňümçilik işleri galla hemem paýty önümler görkezildi. Ilim bagtly geljegiň binýadydyr atly ilmi amal maslahat Maýakuly wady Naqy Türkmen Milli Konserwatoriýasyna geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna milli ilmiň sanylaşdyrylmagy, ilim bilim we öňümçilik atly ilmi amal maslahat geçirildi. Ýokary okuw mekdebine arnyp barýan ilmi işleriň sergisi uly gyzyklanma döretdi. Dawranyň dowamyna institutyň Kuwat aýdymsa toporynyň çykyşlaryna uly orun berildi. Türkmen Döwlet Mali Institutyna ilimler güni münasibetli milli ykdysadyty sanylaşdyrmakda ilmiň tutýan orny atly ilmi amal maslahat geçirildi. Seýtnazar Seýdady Naqy Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna ilimli nesil bagtyar geljek atly aýdym sarly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Belenten ýanglanan hoşawarly aýdym sarlarda, joşgyny tanslarda arkada prezidentimiň ilim bilim ulgamyny Naqy beýik özgörtmeleri bagtyar döwrümizden rowaşlyklary wasp edildi. Halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň hoşniýetli halkara gatnaşyklaryny ösürmekde ilmi diplomatiýanyň orny we goşanda atly ilmi amal maslahat geçirildi. Inzira Ganzada Naqy Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mekdebine bilimli nesil kuwatly watan ady bilen ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň merkezi ilmi kitaphanasynda ilimler gününe başlanan sergi Göwülniň nury ilim bilimdir diýilip atlandyryldy. Paýtagtymyzdaki Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň mejlisiniň Arar partiýanyň merkezi geňeşiniň we owakyjylyk toplumynyň bilelikde guramaklarına ilimli il ozaratly maslahat geçirildi. Paýtagtymyzdaki Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýinäki şeýle-de şekilleniş sunuty muzeýinäki sergiler şany sene başlandy. Hadar Derýäýew ady Naqy muallimçilik mekdebine ilimler gününe başlanyp aýdym sarly dawra geçirildi. Hormatlanlar, Numarsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 11-nji iýuny saat 20-den 12-nji iýuny saat 20-şe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň.
Balkan vilayatynyň asken bulutly hawa bolup gün nordun tili sekundy 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 32-37 gradus ısy bolar. Ahal vilayatynyň asken bulutly hawa bolup gün nordun tili sekundy 9-14 metr ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ısy bolar. Mara vilayatynyň az bulutly hawa bolup Demirabad gün nordun tili sekundy 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ısy bolar. Lewap vilayatynyň az bulutly hawa bolup Demirabad gün nordun tili sekundy 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ısy bolar. Daşawul vilayatynyň az bulutly hawa bolup Demirabad gün nordun tili sekundy 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ısy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup gün nordun tili sekundy 10-12 metr ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 20-22 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ısy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 12-sine magnet hadisatynyň gowşok täsiri bolan agaryşlýar. Merhaban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüresenýär. Ýakly tüşüň öňünde bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ýerleşler.